Geçmişimize ser salanımızda Türkmen halkı büyük devletler kuruptur. Kahramançılık görkezipdir. Büyük söz ustadları dünyaya gelipdir. Bu tarih dine bir hatırlanmalı del. İsem yüreğimizde bilime, sporta, milliligimize, inancımıza koşan koşmalıdır. Bilim halkın ösüşünün binyadı. Sport adamın sağdanlığı ve ruhu gücü. İnanç ahlak bilen yol görkezýän nur. Medeniyet halkın ruhu baylığı. Geçmiş bilen geleceğe bağlanıştıran köprü. Şu dört yol bilen yetişen adamlar dine bir özünü del halkını hem biýgeltýär. Kitap bilen dost bolalım, bilim bilen güçleneliň, türgünleşeliň, ýarşa gatnaşalyň, sport bilen tanalalyň. İnanç bilen ýaşap medeniyetimizi ýaşatalyň. Başka medeniyetlere megzemek üçin däl de öz medeniyetimize ýeç kılyň. Çünki biz başka halklara mengzemek üçin däl başkalara nuska bolmak üçin hereket edeliň. Türkmen medeniyeti dine bir geçmişi hatyrasy däl, isem geleceğin yol görkezýüsidir. Döwletimizi bilim bilen, sport bilen, medeniyet bilen dünýä tanadalyň.